Salam gadyrdan illeşler, mähriban doganlar. Biziň dogrluk ýoly gepleşimide hoş geldiňiz. Bu gepleşiklerimiz arkaly yaradyjy Hudaýymyzyň ajaýyp magsadyna düşünüp, oňa bolan imana gelmegiňizi umyd edýän. Hudaýyň bize berjek täze durmuşyna, ýagny asudalykdan, umytdan, söýgüden, merhemetden, sabyrdan, pes göwnlükden, ýagny ähli ruhyň miwelerinden dolu bolan gurplu durmuşa eýe bolmaňyzy size ýardam eder diýip umyd edýärin. Biz siziň bilen birnäçe gepleşiklerimizde Hudaýyň ýazgysy Injiliň Ýahýanyň hoş habary bölüminden öwrenýäris. Injili öwrenmek arkaly biz İsa Mesihiň hakykat ýüzüni kimligine we onuň göklerden ýere inip insan bolup ýaşamagyny magsadyna we adamzat üçin getiren ajaýyp gutuluşuna düşünüp, oňa iman edip, hakyky ynama eýe bolars diýip umyd edýän. Ýahýanyň hoş habary hem bularda aýdylan wakalaryň we taglimatlaryň magsadynyň ine şu ayatda hem bize özüni aýan edýär. Gelin bu aýady okap geçelim. İsa şägirtleriniň ýanynda bu kitapda ýazylmadyk başga da köp gudratlar görkezdi. Ýöne bular siziň İsanyň Hudaýyň ogly Mesihdigine iman etmeňiz üçin we iman edip onuň ady bilen ýaşaşy gowuşmaňyz üçin ýazyldy. Hakykatdan hem Injili öwrenmek arkaly biz İsa Mesihiň göklerde Hudaýda baky gudratly söz hökmünde bolup, soňra bolsa ýere halaskär Mesih hökmünde gelip, adamzady özleriniň Hudaý bilen ýitiren aragatnaşygyny dikeltmek üçin ýerde kämil we mukaddes ýaşaşda ýaşap, hatda janyny we mukaddes ganyny bizi Hudaýdan aýran günälerimiziň jezasy, ýagny tölegi üçin berendigini görýäris. İsa Mesihe Injilde öwredilenler esasynda anananlaryň ebedi ýaşaşa gowuşmagy we bu täzelenen durmuşy ýerdäki durmuşlarynyň dowamynda hem baştan geçirmeklerini görmek biziň edýän gürrüňlerimiziň esasy maksadydyr. Her gezek halaskär İsa Mesih baradaky hakykatlary öwrenemizde biz Hudaýyň özümize bolan ajaýyp söýgüsiniň nähili derejede çuňurdygyny, giňdigini, belentdigini göz ýetirýäris. Bu Hudaýyň söýgüsi, merhemeti we rehimi bize her günkü durmuşymyzda hem dinçlik, şatlyk we umyt berýär. İsa Mesihe bolan imanymyz arkaly bize beriljek Hudaýyň mukaddes ruhy arkaly bolsa, ol bize her bir ýagdaýymyzda hem göwnlük berýär. Günälerden tämizlenen durmuşda yeňişli ýaşamagymyz üçin durmuşymyzyň her bir ugruna Hudaýy şöhratlandyryp hormatlamagymyz bolsa bize güç kuwwat berýär. Ine şonuň üçin hem biziň gepleşiklerimizi ünüsli, izi giderli görmäge we dinlemäge siziň baryňyzy ruhlandyrýaryn. Geçen gepleşimizde biz siziň bilen Rabbimiz İsa Mesihiň hiç kimiň bu wagta çenli edip bilmedik alamatlaryndan ýene birini görkezenligi barada öwrendik. İsa Mesih bir oglanyň özündäki bar imitini paýlaşyp, ýagny 2 balyk we 5 arpa çöreginden gudrat görkezip 5.000 goloy erkeklerden we çagalardyr aýallar bilen belki de 10.000 goloy halky imitden doýurandygyny öwrenip geçdik. Bular arkaly Rabbimiz İsa Mesihiň izine düşüp gelen halkyň açdygyna haýpy gelip olaryň aladasyny edişini görkezen bu gudrattyr alamatlarynda bolsa onuň ýöneköy adamlardan we ýaşap geçen her bir peýgamberden
tapawutlydygyny biz gördük. Onun aýratyn şöhrata, gudrata, bilime, akyldarlyga eýedigini. Ýagny İsa'nın ýöne bir insan bolman, gökte bolan we soňra ýere bizim üçin iňik gelen Hudaý bilen bir bolan Mesih digini biz olar arkaly görýäris. İsa Mesihin ýerde ýaşanyny görkeden alamatdyr gudratlarynyň bir maksady hem özüniň Hudaý bilen bir bolan Mesih digini we halaskär digini tanatmakdy. Ve adamlaryň onu hakykatdan tanap, iman edip, özündäki ýaşaýyşyna, kämil we mukaddes ýaşaýyşyna eýe bolmaklarydy. Gelin bugünkü gepleşimizde hem İsa Mesihi tanamakda we ona iman etmemizde wajip bolan taryhy wakalary öwrenmege dowam edelim. Biz siziň bilen bugün Yahyanyň hoş habarynyň 6-njy babynyň 16-njy aýadyndan 21-nji aýadyna çenli öwrenip geçeriz. Şeýle ýagdaýy gödegine getirip gördüňizmi? Kölle ýa-da deňizde apy tupan bolup ullukan tolkunlaryň içinde adamlardan dolu bolan gaýgy gödegine getirip gördüňizmi? Belki de şeýle ýagdaýlarda gark bolan gämiler barada eşidensiňiz ýa-da filmlerde belki görensiňiz. Şeýle ýel tupan turup ullukan tolkunlary emele getiren ýagdaýlarda hatda gämiçilik ugruna ussatlyk görkeden gämi kapitanlary hem aladalanýarlar we gorka düşýärler. Sebäbi beýle ýagdaýlar gaty hoplu bolup bilýär. Giden ummasy suwdan ibarat bolan deňiz ýa-da okeanna eger tupan gaty erwet bolup tolkunlar gaty ullukan bolanna gämileriň ululugy, güýçlüligi hem kän bir ýardam eden o. Bilşimiz ýaly, İsa Mesihiň şägirdleriniň köpüsi deňizde we köllerde balykçylyk edýän ökde balykçylardy. Bu sebäpden köplenç olar öz gaýyklaryny İsa Mesih bilen Jelile kölüni kesip geçmek bilen şol kölüň kenaryndaky owalardyr şäherlere giderdiler. Jelile kölü köplenç birdenkä döreýän apy tupanlardan ullukan tolkunlar dörep köldäki gaýyklara köp hop salýardy. Şägirdler ökde gaýykçylar bolsalar da we köli gowy bilseler-de şeýle apy tupan turanyny gorkýardylar. Gelin bu wagt şeýle ýagdaýlaryň birini bolan wakalar barada öğrenelim. Ýazgy bu barada şeýle diýe. Akşam ara onun şägirdleri kölüň boyuna geldiler. Garanky düşse de İsa heniz olan ýanyna gelmänni. Onsoň şägirdler gaýga münüp kölüň aňyrsyndaky Kapernauma ugradylar. Güýçli ýel turup köl tolkun atyp başlady. İsa Mesih uly mähelläni imitlendirip gudrat görkezenden soňraky bolan waka barada Mattanyň hoş habary 14-nji babda hem has giňişleýin gurrun berilen. Şonuň üçin gelin ol ýerdäki aýatlary hem okap geçelim. İsa halky öýlerine ugradyp durka şägirdlerine gaýga münüp özünden öň beýleki kenara geçmeklerini buyurdy. Halky ugradandan soň Hudaýa doga etmek üçin bir özü dağa çykdy. Akşam hem ol şol ýerde ýekedi. Gaýyk bolsa şol wagt eýem kölüň ortasyndadı. Tolkunlar gelip ona urulýardy. Sebäbi ýel olaň garşysyndan öwsýärdi. Şu taýda biz halky öýlerine ugradyp duran İsa Mesihi görýäris. Halky diňe imitlendirmekden, olar bilen hoşlaşyp, olaryň sagaman öýlerine barmagyny hem alady edýän İsa Mesihe ünsü çekesim gelýär. İsa Mesihiň häsiýetini adamlar üçin hemme taraplaýyn alady edýän birini görýäris. İsa Mesih öz ýanyna ýygnanan şeýle uly märekäni
öz şahsy bähwidi, peýdasy üçin ulanmady. Ýa-da siýasy ýa-da başga bir ugurda olary peýdalanjak hem bolmady. Ol hatda özünüň janyny hem gaýgyrman adamzadyň aladasyny edipdi. Diňe bir olaryň ýerdäki wagtlaryň mätäşliklerini däl, olaryň bakyýetdäki ornuny we gelejegini hem alady edýärdi. Mundan soňra İsa Mesih şägirdlerine onsuz beýleki kenara geçmeklerini buyurdu. Özü bolsa yekelikde giyeceğini dağda, doğa dile etmekte geçirmeye çözüptü. İsa Mesih'in şeýle halka hizmet edip, olary öýlerine uğradan soň, şol öz ýanyna gelip, onun ajaýyp gudrotundan dağdan adamlaryň ruhu gözlerinin açılmagy we onu hakikat yüzüne canlarynyň halaskär Rebdigine ananmaklary üçin we özünüň saýlan resullary üçin hem doga dile edip oturanyny men göz öňüne getirýärin. Men öň hem aýdyk geçişim ýaly İsa Mesih biziň eýermeli bolan, ýaşamagy öwrenmeli bolan kämilligiň misalydyr. Onun ýere insan olup gelmeginiň bir maksady hem İsa Mesih bize Hudaýy söýüp ýaşamagyň, boyun bolmagyň we adamlary Hudaýyň bizi söýüşi kimin söýmekligiň kämil misalyny bize öz durmuşynda görkezmegidi. Bu adam İsa Mesih iýdigiderli doga dile edýärdi we Hudaý bilen gepleşýärdi. Doga dile etmek bu bir berjaý edilmeli dini ýörelge bolman, diri, bar bolan Hudaý bilen gepleşmekdir. Ve özümüzün ona bil baglaýandygymyzy we ona baglydygymyzy bildirmek we ol bilen ara gatnaşykda bolmaklykdyr. İsa Mesih'in şägirdleriniň aladasy sagaman bu giyjäniň içinde kölüň beýleki kenaryna yetmekde. Güýçli yel turup, köl tolkun atıp başladı. Gaýyk bolsa şol wagt kölüň ortasyndadı. Tolkunlarda eýlek-beýlek zyňylýardy. Resullar hop astyna, gorkuda gaýykda kenara yetip yetmejekleriniň şüphesi içindediler. Belki de İsa Mesih biziň ýeki özümizi göýbermän, biziň bilen bolsa şeýle ýagdaýa düşmezdik. Ol bu wagt biziň ýanymyzda hem därlip, pikir hem edenlerler. Olaryň bu düşen ýagdaýy biziň hem käwag durmuşymyza şeýle apy tupana duçar bolup, tolkunlarda eýlek-beýlek zyňylýan pursatlara duçar bolşymyza hem meňneşdir. Käwag durmuşymyzda bolup geçýän zatlar gaty howply ýagdaýlara ýa-da üncü alada goýýan pursatlara, umidsizliklara bizi duçar edýär. Misal üçin, birdenke ýakynymyzyň erwet sirkawlyga duçar bolmagy, ýa-da ölüm ýasygyna ýatmagy, ýa-da ýakynymyzyň duýdansyz bu dünýäden ötmegi, işimizi ýitirmegimiz, ýa-da maddi bergilere batyp, maddi mätäşliklerde bolmagymyz, ýa-da maşgalamyza gelen duýdansyz başga hili betbatlyklar we şuňa meňdeş zatlardan durýar. Bu ýagdaýlar her kimne dürli zatlar netijesinde bolýanlar. Bu ýagdaýlarda köplenç biz şol ýagdaýlardan nädip özümi we maşgalamy alyp çykaryn diýip aladalarda ýaşaýar. Umidsizlige, lapkeşlige, gahara ýa-da gaýgy gama batýar. Bu ýagdaýlarda Hudaý ýakynymyzda ýok ýaly. Ol biziň aladamyzy etmeýän ýaly hem görünýär we duýulýar. İsa Mesih'in şägirdleri bu wagt İsa Mesih biziň ýagdaýymyzy bilenok we görenok diýip pikir edenlerler. Emma olar heniz älim jahany gudrotunda yaradan we ähli zady hem gudrotly sözü bilen saklayan gudroty güýçli İsa Mesih Rabbimiziň hemme zady bilýändigini, olaryň düşen ýagdaýyny hem bilýän biridigine dolu düşünenokdylar.
Ol apy tupanly yeli hem. Tolkunlara veslenen dengizlerdir köölleri ve okeanları hem. Öz güýjünni we ygtyýaryny saklaýandyr. Dünýäde bolýan hiç bir zat ony dogla we alada salmaz. Ve ol üçin bulan bary duýdansyzlyk hem däldir. Bu sebäpden hem İsa Mesih olary ýeke goýmady. Daňdany golay İsa kölle suň ýüzünden ýörep olara tarap geldi. Olar gaýykly 5-6 çakırym ýüzenlerinden soň İsa'nın suň ýüzünden ýörep gaýga ýakynlaşyp gelýänini görüp gorkdular. Ýene bir hayran galdyran alamat bolup geçdi. Şeýle yel tupanyň we olar netijesinde dören şeýle uly tolkunlaryň içinde İsa Mesih suň ýüzünden ýörep gelýärdi. Yel tupanna tolkunlar hem ona täsirini ýetirip bilenokdy. Hatta ol suwda hem çümenokdy. Suň üstünden ýöreýärdi. Bularda hem biz Rabbimiz İsa Mesih'in aýratynlygyny, gudratyny we olar arkaly görkeden şöhratyny görýäris. Hiç kim, hiç haçan beýle gudraty görkedip bilmänni we ýöne insan bolan biri muny edip bilmez. İsa Mesih bolsa başta öwrenişimiz ýaly ähli zady yaradanyň özüdür. Gudraty güýçlüdir. Bu sebäpden hem yaradylan zatlaryň üstünden höküm sürýärdi. Ve hatta suwlar hem we tebigatyň kanunlary hem ona bu wagt täsirini ýetirip bilenokdy. Ýazgy İsa Mesih barada başga bir ýerde ine şeýle diýe. İsa Hudaýyň şöhratynyň ýalkymydyr. Onuň barlygynyň keşfidir. Ol bütün älim jahany gudratly sözü bilen saklap, bizi günälerden päklenden soň gökde beýik Hudaýyň sagynyna oturdy. Bu aýatda biz İsa Mesihiň Hudaý bilen bir bolanyň özüdigini tasdiklayan hakykatlary öwrenýäris. Ol bütün älim jahany gudratly sözü bilen saklayandyr. Ýöne şägirdler heniz muňa dolu göz ýetirenokdylar. Ýazgy şägirdleriň ýagdaýy barada ine şeýle diýe. Emma şägirdler onuň suň ýüzünden ýörep gelýänini görenlerine tanaman, bu bir gözümizde görünýän arwahdyr diýişip dogla düşdiler. Olar gorkudan ýaňa gıýgyrışdylar. Muny gören şägirdler muňa inanyp bilmediler. Gözümizde arwah jin görünýändir diýip gorkdular. Sebäbi beýle zat umuman görülüp eşdilmedik bir zatdy. Emma adam üçin ananylmaz zady diňe Hudaý edip bilýändir. Çünki Hudaý gudraty güýçlüdir we ol islen zadyny maksadyna ýetmek üçin berja edýändir. İsa Mesih hem Hudaýyň baky gudratly sözüdigi üçin we Hudaý bilen bir bolanyň özüdigi üçin suň ýüzünden ýörep şähertleriniň ýanyna geldi. İsa Mesih bu suň ýüzüne ýörep gelip dogla düşen şägirdlerine özünün olary ýeke goýmandygyny we olaryň özünü Mesih we Rab hökmünde tanap ananmaklary bilen olaryň hemişe hem hopsuzlukda, asudalykda bolup baky ýitip ýok bolmajakdyklaryna bolan anamy berjekdi. Ine bu İsa Mesih bu alada we gorkuda bolan şägirdlerine şeýle diýip göwnlük verici sözler aýtdy. Emma İsa derrew batyr bolun, bu men, gorkmaň diýip olara söz gatdy. İsa Mesihiň bu ajaýyp, janyna mylaýym wadalardan, umytdan, güýç kuwwatdan we gudratdan dolu sözleri göwnlük verici sözlerdi. Ve şägirdleriň kalbyny asudalykdan, şatlykdan we umytdan dolduran anamly sözler boldy. Şägirdler onuň İsa Mesihdigini bilenlerine şatlanyp onu gaýgaldylar. Şol wada hem yel tupan ýatdy. Gaýykdakylar sen dogrudanmı
Hudaýyň oglusyň diýip oňa secde etdiler. Şägirdler bu wagt İsa Mesihi ýöne bir insan ýa-da peýgamber hökmünde görmän, onuň Hudaýyň ogludygyny, ýagny İsa Mesihiň Hudaýyň sözüdigini we bu sebäpden Hudaý bilen bir bolanyň özüdigini tassyklap, inanyp oňa secde etdiler. Bize hem bular arkaly olar şaýatlyk edýärler we özleriniň eýe bolan şeýle ajaýyp gutuluşuna şärik bolmagymyzy isleýärler. Gadyrdan iýleşim we mahruwan doganym. Belki sen hem bugün şägirdler ýaly tolkunlarda eýlek-beýlek zyňylýan gaýyktaky ýaly pursatlardasyň. Belki de nähildir bir hop astyna, gaýgy alada, gam gussalarda, umytsızlygy, rahatsyzlygy başdan geçirýänsiň. Bu ýagdaýlarda çykalga ýok ýaly duýýansyň. Hatta Hudaý hem sana düşünmeýän ýaly we ýardam bermeýän ýaly görünýändir. Emma seniň şuňky her bir başdan geçirýän ýagdaýyňy hem Hudaý we onuň baky gudratly sözi bolan Halaskar İsa Mesih bilýär. Ol sana ýardam bermek isleýär. İsa Mesihiň şägirdlerine özüni gudratyny görkezip, olara teselli berip, olarda asudalyk we umyt döreden sözleri bilen anam berişi ýaly İsa Mesih sana hem batyr bolun. Bu men, gorkmaň diýmek isleýär. Bugün sen hem şägirdler ýaly sana ýardam etjek, göwnlük berjek we her bir ýagdaýyndan çykalga açyp berjek we şol kyn ýagdaýlary seniň ýagşylygyň üçin ulanjak we özüniň seniň üçin bolan niýetiniň hemişe gowudygyny bize bildireniň İsa Mesihdigini bilmeňi Hudaý isleýär. Onuň Hudaýdan çykyp gelen göklerden iýinip biziň üçin ýerde ýaşandygyny, biziň günälerimiziň tölegi üçin hatta janyny we mukaddes ganyny hem gaýgyrman haçta ölüp, jaýlanyp we üçüncü gün ýene-de gudratyna dirilendigine anansaň, hakykatdan hakyky rahatlyga, şatlyga, bagtyarlyga we baky cennet mekanynda hem dowam etjek, täzelenen ýaşaýşa eýe boljakdygyny Hudaý wada berýär. İsa Mesih bizi günäleriň, şeytanyň, gara güýçleriniň netijesinde dören durmuşymyzdaky yel tupanyndan we tolkunlardan hem durmuşymyzy halas eder. Hakykatdan hem durmuşymyzda döreýän dürli zatlaryň döreden kynçylyklaryndan günälerimiz netijesinde baky dowzak näletine höküm edilmegimiz has elhenç kynçylykdyr. Çünkü yerdäki durmuşymyzda döreýän kynçylyklar wagtlaýanlar. Emma günälerimiz netijesinde dören ruhu dowzak jezasy bakydyr we halas edilmese baky eziýetlerdir. Ejirlerde, garankylykda, Hudaýdan aýralykda jeza çekmeli bolmamyza getirýär. Emma Hudaý biziň dowzakda azap çekmemizi islemeýär. Şonuň üçin hem Hudaý özündäki mukaddes we baky gudratly, gymmatly sözü İsa Mesihi ýere ýiberdi. İsa Mesih bizi şol dowzak odundan hem halas etmek üçin dünýäniň halaskary bolup geldi we biziň çekmeli jezamyzy öz jany we gany bilen töledi we aradan bizi höküm etjek ölümi özüne iman etjekler üçin aýyrdy. İsa Mesihe kalby bilen ananan baky dowzak odundan hem halas bolar we Hudaýyň hemişelik razylygyna, söýgüsine, merhemet we rehim şefagatyna eýe bolar. İsa Mesih şägirdleriniň şol köldäki tupanlar yellen, tolkunlardaky we gözlerine arwah görünýändir öýdüp dören gorkularyny hem olara göwnlük berdi we özündäki parahatlygyny olara berdi we olary sagaman kenara alyp çykdy. İsa Mesih
olaryň gaýgyna münen badyna ýeliň ýatışanlygyny ýazgy biz aýdýa. Şonuň üçin bugünkü gün durmuşymyzdaky her bir ýagdaýymyzda eger İsa Mesih biziň kalbymyzda bolsa we durmuşymyzy onuň öwredenlerine boyun edip ýaşasak, onu durmuşymyzdaky tolkunlar da ýel tupanlaram bize ziyan ýetirip bilmez. Hudaý hökman bize şol kynçylyklardan hem çykalga berer. Şol kynçylyklarda hem bize hakykatlaryny öwreder. Bizde özüne bil baglaýjy, şükür edici we onuň şöhraty üçin ýaşamagy hereket edýän häsiýetleri döreder we olarda bizi berkider. İsa Mesih Rabbimiz anamlardır. Biz oňa her bir ýagdaýymyzda inanyp bileriz. Onuň söýgüsi biziň üçin çäksizdir we onuň biziň üçin niýetleri we arzulary we biziň durmuşymyzda etjek işleriniň bary gowudur. We ol özüne iman edenleriň hemmesini sagaman özüniň cennet mekanynyň kenaryna alyp barar. Bu wagt bolsa her bir ýagdaýyňyzda, her bir günüňizde Rabbimiz İsa Mesihiň ine bu ajaýyp teselli verici we gudratly sözüni we wadasyny ýatda saklaň. Batyr bolun. Bu men. Gorkmaň. Men sizi hiç wagt ýeke taşlamaryn, terk etmerin diýdi. Şoňa görä-de biz inan bilen şeýle diýäris. Reb tarapdarym. Men gorkmaýaryn. Durmuş tupanyna we tolkunlaryna asudalyk we umyt berýän İsa Mesihiň bu sözleri kalbyňyzda orun tapsyn diýip siziň bilen hoşlaşýaryn. Geleceki gepleşiklerimizde hem siziň bilen görüşýänçäk hoş sag bolun.